Assalamu alaykum hormatly watandaşlar. Assalamu alaykum saparaga. Töýçde dogan, güllögen, öle çarygyna. Ana gowharjygymyz, kemenenimiz hemmäňize köp salam. Aleyküm selam. Burada gıylar size de kemine bana da salam. Onda näme? Ursat berseňiz şu günki soralarymyza geçmek hak bir täze iki kysany habar geldi. Olum ne bir gatygow habardar bolmasa hazır öyle çağrymna sizden başlaýar soň ýygyň kemenenimiz ýetirdi. Neme de halmada şu kim göze köprak görünse yağış o tarafa çöt yani ekenne. Aha. Ondan o görünmen o Türkan adam gelen o tuğrunu. Ondan çıkıp da edip başlayan amolin şu Atakavad ediyorlar hayt taraftan amorda. Doğru. Değil yani sözler ya payış sözler ya beyle ki kemsedici sözlere bir daken onun pingmede dalıp duramız yok sebebi diýseler özler için diýerler. Özlerinin terbiyesinin pesini görkezýärler bir de bilir ýa-da diýip. Ýöne şol kanaly neme Atakavad edip yaptırıpdyrlar da. Men kanalymy 3 gedek jalyp gelipdir. Ýöne olam şol Türkmen habarlary programy diýede gelen jalyp gelen ýeri. Ýöne Watan Satan programym kan. Hawa Watan Satan. Ajanna ýakbandyr da olam menem onu owy edil awa ýerinden basypdyrna. Doğru. Hawa şo bir jaýrak ýerinden bassan şeýler bolýan eken. Ondan neme edil sıraduwa gelmendir jalypy näçe günden soň gelipdir. Onu mail gelýän eken. Mene birinji gede alyp görýän olar ýa jalyp. Ondan neme 3 tane videoma gelipdir. Şol kısaçık bölejik alıp koyan yerim ma. O itin koyulan heykeline bütün dünya görüp bilýär. Başka kanallar, başka yurtlar sany ondan geçip gitdi ol kanallar görülen koyulan şol nemesi heykel hakynda, şu itin heykel hakynda. Men koydum oraya men yaramandır olur. Ondan sonra şeydi ilk baştan koydurýarlar, soňam ardyýar berdiýärler. Da ýöne olaň arkasynda duran başga adamlar var, orçarym. Onu ýürütip kanallary kontrol edip oturan bir spes slujbajyk var da şu ýerde. Doğru. Awa spes slujbajyk diýär ýene. Ay bolýar ýene bir ýerine açart, näme? Yo, men gynanyp o neme kalmada. Men oňa bir jigem gynanyp duram. Men näme men Hudaý iki barmak dil beripdir maňa. Men gürlärn. Yaptırdılar Halmrada. Sizinki näme yaptırdılar? Hawa menkine. Näçe nämeler videolar var Toğatay'da. Hawa. Olga Çaryna, Türklerin bir gepi var. Meyve veren ağaç daşlanır dep. Siz de aynı oldunuz. Yani meyve verip başladık, daşlanıp başladık. Ay bolýar ýene maçat howry köp bolsun oňa gynanman. Hani kemine inim tennäme habar berjek. Benim tenkinim mesteli. Öňkü dostlarymyz düşman oldu diýen ýalakrak netije çykaryp bilýände soňky zatdan. Dün bizim kanalımızdan bir şikayet geldi. Ýöne bu şikayet yani garaşylmadyk bir adamdan. Erkin Ses diýen bir kanal bardy. Şondan gelipdir. Bu şikayetem Saparağı bilen Ragip İlbey'in bir interwiýusy bardy. Ýadynızda bolýan bolsa. Biz bu Türk olan. Hawa özü Türkmen diye Türkiye'de olan var. Ondan soň yani o şikayet edilen video Saparağanyň bir bolan videosu içinde ve biz bunu ruhsat aldık. Bizden 2 gün soň goýup bilersiň diýdi. Näme ýazgylaram bar, men olaryň hemmesini arhivledim. WhatsApp'tan öçürse sadece diýip bellisi ýok da bu adamlaryň yani samimiýetli bolmayan adamlardan gorkular eken. Ondan soň men yazdım. Dedim Ragip Bey, efendi şekilde yazýan. Ragip Bey, şunu ýaly zat var, ýalňyşlyk mı var? Ýok diýe näme
Авторский право aňyr bär zat ya ýok diýen авторский право da gelýär, ol başga aýry bolýar, ýöne şikayet bar diýen bu taýda. Ýok, şol näme dogurlajak bolýardy. Ondan soň bir köşe ýani bir burça gysyl berenden soň aýdy ýok diýen men bu kanaly Döwlet Baýhana berdim diýe. Bor diýdim, Döwlet Baýhana da ýazdym we jogap berenok. Jaň edýän jogap berenok. O jogabyna garaşan Döwlet Baýhan, o men eşdän bolsam. O hökmen suratda maňa jaň et. Erkek bolýan bolsam. Birinciden ýa-ki Ragip beýiň öýüni haýyş edip interwiu aldy menden. Aylarça haýyş etdi, ýalbardy. Ýogum diýdim. Wagtym ýok diýdim. Garaz entäk iyi diýdim. Ýöne bäri berdik. Özüm 2 günden soň goýup bilersiňiz diýip öýüni aýtdy, öz dili bilen aýtdy da. Onuň bir rolik däl, 3-4 tane rolik bolmaly. Her nämämiz udyň bolly ketip goýdy. Men onu beýle bolsa men şikayet etmeli. Sebäbi men olur ýalaga adama öz sesimi nämämi nemetmeli ruhsat beremok. Moral taýdanam deme. Şerefsiz, bular ýalak şerefsiz adamlar bilen biz köçede bile ýöremýärdi. Jurnalist ýok diýen bolyn, ananan okdular da özleri. Ne? Şular edýän zatlar şular bolan soň şular ýalak jurnalist bolun. Men plany, men näme, siz hiç pohon dälsiňiz diýdim de, onuň gaty görüpdirler. Hakykatdan mene özler suwut edip otur. Ne pohsuňyz? O авторский право, yani hukuku bilin ilkudaga birinden interview alýar. Özüm haýyş edip alýar. Sonra biz sizin nähile adamdygyňyzy bilem soň bermejek bolýanyň da sonra. Onda da ýüzüňizden geçip bilmeýän berdik. Bizim oýunuňyň şudugyny öňünden görüp oturýar. Ýöne halkym düşünsin şuloň nähilekdigini diýip şoň üçin demek. Ol ikinji naparam şolara interview beremiz. Öňlerini şertem goýduk. Şu reglament bardyr. Her adama 5 minut, 10 minut näçe berýän bolsaň şey demedin, bolmasa o taý badary dönýär. Ýok, ikisi ýylgyrşyp oturýarlar, mene gurletmediler. Doğum ikinci zapar yine de interview alacak bolýar. Türüň diýdik. Jurnalist bolýan bular ýalak, ýa niýazy bu men peýgamber diýende peýgamber bolşýarak bular jurnalist bolşa jurnalist. Güldürmesen lan sapara. Yo bu näme diýjek? Ne borçlar şular. Öyle görünüpdi, bunu etmeýänler bildiripdi. Sapara, soňra menem şu taýda bir zat bar. Bular hiç jurnalistika okamandyrlar. Biri ilahiyat okan, birem yalançymış. Bu taýda aýtdylar da siz olar bilen kontakta geçipsiňiz, geçmäň, olar adam däl diýip aýtdylar. Dogurlap aýtdylar ýöne. Bor diýdik ýani onjam däldir diýip tecrübe etmeden o bilip bolmaýan eken. Yani hakykatdan şonu ýalmış. Bular onsoň ýurtdan gaçan, Türkiýe döwletine ihanet eden adamlar. Türkiýe gelip bilýän bolsa gelsin, iksem Türk watandaşy. O gelýärler, bu taýda gurulan dernege söz atjak bolýarlar. O näme üçin atjak bolýarlar? Sebäbi bilýärler bu işin içinden bir iş çykjagyny. O gitsin o Baýhan diýilen akıllı öz kuratory bardyr. Türkmençeden bilen ok kuratory. Oňa salam aýtsyn menden. Ýa-da menen bir söz aýdyn, Sapara sen interview berýände senden interview alýarlar. Diýmek bärde awtorlyk hukuky bolmak üçin şu interview alýanyň ol sen bilen kontrakt baglaşmaly. Mesela senin interview alýar, alan interview üçin belli bir mesberde sana gonorar ya hak töleýär. Ya da sen şol hakdan geçýän maňa gerekler, men meýletin interview berjek diýip ýazyp berýän ýene. Ol şondan soň ruhsat berýän çykarmaga diýenden soň çykarýar. Sen interwiewni gözden geçirýän, şu ýerini gyrkyp aýyr, şu ýer bilen men narazy, şu ýa-da şu durşuna goý diýenden soň ol edip bilýär. Ol sana sen eden çykyşyň sen özüň gereklerinde goýmaga sen bol hakyň we hukugyň bar.
Sen indi şu mahal olardan talap edip bilýän kanun nukdaýnalardan. O nahil sen bilen geçirilen interwýunyň üstünden ýene döwürler arz edýär emma bir awtorluk hukuky. Awtorluk hukuky olar sana gonorar töledimi? Haty barmy onuň elinde? Sen razylyk hatyň barmy? Ýok. Albrat, bunun gadanın başını itin beyleklerin adını tutmasalar bolýar, şu yapışıp yatırlar. Yani interview alacak bol, yani teyle sol, şuna gelmelimişsin, nämetmelimişsin. Şolon bar maksatlarım şol toňlanıp etjek zatlar şolary ýalaklar. Şu olmada başgat ne diýerler? Onu men jurnalist diýerler. Ben aýdywatym jurnalist fakülteti bardır Türkmenistan'da. Sovet Soýuzyna da vardır. Ýeki jurnalist çykan nädir? O men sözümden. Beýik jurnalist vardır. Poznor diýerler. Şoň sözü. Men aýdam onu. Ben siz jurnalist bolanyňyz bilen bolmagyňyz bilen meňe bir köpük. O siziň intikilak adam bolun. Adam bolsaňyz siz jurnalist hem bolsaňyz beýlekde hem bolsaňyz. Ýöne ilk ulak bir adam bolun. Normal adam şekilli. Ondan depämiň üstünde ornuňyz bar. Onu bolup bilmeýän bolsaňyz, poham bolsaňyz beýlekde hem bolsaňyz. Indi näme kemmine bulan maksady näme? Hem şol Türkmen ses kanaly yaptırmak için bular ya näme bular? Bizi terbiyelemekçimişsin. Yani biz ina şolary ýanky söz aýdypdyr, bizi terbiyelemekçimişsin. Ýanky eýleki jüýjan aýdy ýani ýanky ýaş. Nime ýaly bolýar da bu. Özüňiz sana size kitap ýazdyryp, onuň sen şu kitapamy okudyň diýip üstüňden arda ýazylyp bolýar da. Hakykatdan beýlekliňizden hem Ay bolýar sapara. Ya siz ýöňüň nemedi berin, men sizi nemedýän, goýýan, gidýän sebäbi gaharmy getirdiler bular. Baýkot edýän. Siz gurlaşyp berýärdiňiz. Borar sapara. Ýema onu näme watandaşlar şu hepde goýulan soraglaryň bir näçesi bar. Tuýça dogan siz başlaýan, şu birinji sorag aýdyň, onuň kim sorag boýunça aýtjak diýjek goýjak duwa bolsaýdy bersin. Birinci soru. Köp çağalı enelere, teze doğulan çağalara, şikestli doğulan çağalara yeterlik derecede sosyal maddi kömekleri, yani pasobyelere vermek barada. Türkmenistan'da şu kömekler yeterlik derecede verilýär mi? Näçe ýaşa çenli ve näçerek miktarda verilse çağanı dolu üçün edip bolýar. Kim bu mesele barada aýdyp biljek? Men başlaýyn, soň eger goşjak bolsaňyz goşaýyn. Bolar güldogan söz sizin aýdym. Men aýtjak zadym şu, eger ýalňyşmaýan bolsam, çağalaryň pasobyasy 750 manat, indi häzirki pul bilen 150 manat da, 150 manat bolmaly. Eger ýalňyşmaýan bolsam, ýalňyşym bolsa düzedersiniz. Ýöne şu mahal ýekece şu çağanyň enesiniň süýden häzir aýallar hiç hasyndan süýt ýok. Öz gelinlerimiz hem gördük hemmesine. Çağalara prikorm bermeli. Şu çağa bermeli prikormyň özü ine 2 gün oldu. Şunu sorap bildim. Häzir aňyrda 290 manat oldu. Bu bir aylık berilen pasobya ýekece süýde ýetenok, olam 15 güne ýetenok diýdi. Soňam aýal gyzlaryna doýýarlar, çağa doğmana gidýärler, doýýarlar. Dekretni alanoga hiç haýsy işlano. Ne doğana çeli, ne doğandan soňky dekretni pullar alanoklar. Soňam dogry düzgün imitlenen oklar bular. O imitlemedik aýaldan bolan çağana indi özüňiz aýda oturasy näme ýok. Keselment köpüsi. Olaram doполнительно çağalara süýt etmän soň süýt gerek. Bir çağanyň bezi misal üçin häzir nerden seretsen, häzir Türk'te häzir seretip geldim. 100 sany bez
bebekleri bezlenýär aşağı. Şonun Pampers. özü Pampers. Hı hı. Hem indirimde deydi. İndirimde olandan 76 lira şutayda. 100 sanısı. Ama şonun 76 liramız bizim nereden baksak $10. $10 anırda 100 sanı alıp bolanok. Sebep onların paketinde 20 sanı vardır. 15 sanı sonra kaçıslası ona deldiydi. Çağa eğer bir gün duran vaktinde hem yeri kıpkızıl oluyor. Alergiye veriyor deydi. Ne kaçıslığını pamperslar. Eğer koşacağınız olsa koşunlar. Benim bilenme şu. Hazır çağaları hiçbir ne enelere ne çağaları hiçbir neme yok. O 750 manat menine Oktober'da bardım. Şu nemen önüne baramda bankamatiğe verilen o şu yaş çağalı enelerin pullarını nemeden beri oturlar. PTT'den beri oturlar. Neme diysem o acilini verirler şu yerden veriyorlar. Kasirlerden barıp kol çekip alıyorlar. Kasirlerden gol çekip alıyorlar. Olan bas o açır. Ön pensanan şotaydan alıyorlar. Şu makal pensaları karşıka attılar. Dine şu yaş çağalı, engelli çağalıların barıp alıyorlar. Hiç yeterlikte. Bunu olmuştu. Bir seyretmeli. Näme şetmeli, näme koymalı. Buna hiç sereden, bunu çözen ayağım yok. Hiç kimem yok. Alımlarımız yok hazır. Bunların bir çağa 1 yaşından 3 yaşına çal ne çok pul harc edemiz misal için. Şunu nähil berende şu çağını ona eklep şu çağa gerek zatlar alınacak. Neden de ecesi şonun yanında çağasına ona seyret bilecek. Bunları seyreden adam yok ha. Şunun için hem hazır kembir çağa doğan köp de olsalar 2 sanı ya dum köp olanda 3 sanı. Ondan kendi çağa doğan yok. Gülhan ben sonra var kana. Aytın şu mahal enelere şol dekretni pasobe berlenat mı Türkmenistan? Berlen o. İşle oturana diye. Kim işle otur? İşle oturan var mı hazır? Enelere hiç sat berlen o. Ondan da şaramine nemel hem yerde aydiyalar da 8. Mart'ta yine Türkmenistan'da 10 ayalı kızlara pul verildi. Dine piyasadakları sonra okuçulara veriliyor, işleyenlere veriliyor, işlemen önünde oturan ayallara şolan verilen o. Şol $10. O var, şolan verilen. $10 der hamra da otayda $10 der. $2. Indi kim aytjak goşukladymy var şu mesele boýunça ýene de. Öyle çağırın. Ya Kemine bir diyecek diye. Ya şu tay yattan çıkmanka aytjak bolýanda Gülhanymyň diýen ýeri var. İşlemeyen ayallara pasöwe berilen ok. Ýene de şoňa menzeş meselem 8. Mart meselesi var. Okuwçylara berilýär ýa-da işleýänlere berilýär. Ya onun daşyndaky ayal gyzlar adam tanımda görülen okyalar. Şu yerde bir zat koşayım. Okuçulara sonku vakta pul berelen yok. Eline de şona göre bir matacık mı bir zatlar berolottur. Önler pul verilýär, hazır pul verilen yok. Onda diýmek biriniň matasyny satyp berýärler de bunlar. Yani mata verilýän bolsa pulu verilmän. O pullar başga ýere gidýär, olara da bir mata berýär. Pullar mata satýar. Yani şu taýda aýtjak boljak zadym indi sosial hyzmatlara girýär aslında. Mesela işlemeyen bir ayal maşgala çağda ondan sonra bir almalı bir muktar bolmaly hökmen suratda. Mesela onun çağası yetişmeli del manysy berilýär da. O bar bir aylyk alan ok. Üstesine de çağası bolýar, o hasam 2 esse bolýar onun nemese. Kynçylygy. Yani bu zatlar Türkmenistan'a göre o yönekay zat aslında yani bolmaly zat ýalak bolup näme geçipdir. Durmuşa geçip uğraptır da. Yani aslında bundan soň mesele nähili bolmaly.
Eğer Bundan soň ütkejek bolsa dogry bolan haýsy bolmaly? Mesela ýalňyş bolany aýtdyk. ne? Misal üçün şu çağlar doğulýarmy? Şu çağlara biz bayırda. Şu çağlara belli bir muhtar 18 yaşına çelli näme banka goýulaymaly. Şu yavaş şu pullar toplansın. Şu çağı 18 yaşına baran wagtynda hiç olmasa bir ayağının üstünde durar ýaly pulu bolmaly şu çağının. Häzir Ondan 3 yaşına çellem. Pasobiyaları seretmeli. Misal üçün 150 manat iş adam bolan oğa. İş sat bolan oğa. Onun diňe şu bir prikormasyna ýeten oğa. O Pampers enwaşlaryny hiç açjagam-da. Soşma hal seretin şu taýda Türkdem şoňaly. Çağalaryň enwaşy ul adamlarkydan daha gymmat. Hemme döwletde şeýle. Men bir taday diýin. Aýdyňlar öyle çaryn. Tuğçe doğan häzir idini dowam edip berer. Men başyn başlap bereýin. Şol çağlar barada yeter yetmezlik barada. Inni halk neme edip başlapdyr. Ýani öňler aýlyga işleýärler-de bayrak ödüni oňarýan adamlaň hojalygyny şolaň öýüniň işini edip taşarsyn, tüpürüp içini tüpürüp naharny edip çağlaryny seredip nemeden bir $100 ýaly pul alýardylar, aýagylar. Aşgabatdakylar ýaşaýanyň ýagdaýy gowrak bolansoň owalardan gelip şolaň öýüni hyzmatçy bolup işleýärdiler. Inni häzir diýe 10 ýyldat ýokmuşyn. Häzir diňe şo hojalygy baryp kimem bolsa goňşusynyň kolýamy haýsy özüni oňarýan biri bar bolsa, şonka baryp diňe şoň öýüniň hyzmatyny edip naharyny pişirip naharyny alyjy galqaýdýa diýe. Oşo günnelik nahar çağalama nahar bersen bolýar diýe, şonu pişiren bir gadan naharyny bir tabak guýup alqaýdýamsyň çağalaryna. Ýöne uzak günüm şoň hyzmat edýämsin, şo tarelka bir nahar, bir tabak nahara hyzmat edýämsin, uzak gün şo çağalaryny agşam nahar bolýaly. Onuň düýün bir gelin gürüň berdi. Neme şol Türkmenistanyny neme mal seredýän ekenne hakasy. Onuň çopan gidip durýan ýerine diýe başga bir gelipdir. Bir keppesi bar eken şu çopan neme malymyz bar diýe-de hojalykda. Şoňa seredýärdi diýe bir çopan bardy diýe. Indi şoň ýerine bir maşgala gelip durýan 2-3 san çagasy bar diýe gidijek. Hemedem gidijekmişin in kiçi ýaşly 2 ýaşlynda diýdi. Onuň uljatam 4-nji klas diýe. Eğer ayal 3 san çagat bilen göçüp gelipdir, hemme malyňyzy da seredip berjek, sygyryňy da çen tagyp bereýin. Diňe çagalama uğur çörek versen bolýar diýemsin. Fakir. Onuň kakamam gözmen çağalary sınfraşyp diýe azana çuwan, görür ýaly üstü başyny egneşik ýok. Onuň kakam diýe eşiklerini beripdir diýe geýsen diýip diýe şol oglany çopan oglany. O görgülem özüni ögeýmen şu uluja ogly başlan. Şu 4-nji klasy ogly şoňa giydirýämsin, on bilinem diýe ulu bolandan köýneklerim biline ýüp bilen daňyp diýe balaklaryny hem aşagym çermäp diýe şeýdip giydirip görmüşin şo çağan aýagyna da ýok hiç adam ýok diýe. Häzir Türkçe dogan dowam etsin idini şol dünkü gürüň beren geliniň aýdyp beren atlaryny. Doğru. Şimdi şu güzel şu dernek olarak şey toplayacak. Kampanya açtık. Kampanya başlattık yani en baş toplamak için. Başlanıştaydı. Bir zada geçetmeli. Eğer siz bunu bu tayda aytsanız onu öňüne almak için her zat ederler. Sebäbi Türkmenistanda nähili kömek etjek bolýan bolýan şoň ýygyna düşüp başlap azar berýärler. O bunu edilecek işler vardı aydylmamagy makul mu kanaýan? Bilmedim, ýa-da siz bilýäňiz. Benim koşullar. Ya o tayda neme ýok, vatan ýok. O tayda hiç hilek halk üçün hareket etme, o tayda diktator var. Ve halka zulüm edýän bir neme var. Men nemede oturmaýyn bu tayda. Böyle dedim de ama yani şöyle en başlara, çağalarına en başlarına hem koşulacak olsa hükümet yani. Hemme da goşuş bolsa hiç maska uğrattırdan ok. Şonan biliberiň näme bilen bolýanyny. Soňam häzir bir kömek edilen. Häzir köne zatlar wapşe kargo alan ok. Diňe täze zat getirin diýotdur. Näme ol kargo näme onuň ol täzesine könesine seredip sen kargo sen alýan her kilesine pulny. Sen näme işin var oň tiketkesi? Bam şu işin tiketkesi ýokmy?
köne zat getirmem. Dine täze zat diýip durlar. Ey toba. Şu mahal şey. Bir ödü geyecek bolyam ka onu. Sebep köne zat baran vaktında bir köne zat tapsalar bütün kargoların hemmesini açıp hemmesinin izine qaytarýarlar diye. Hemen öz doğanıma neçe 55 kilo yükünü koyuverip 4. ay oldu. Hele alıp bilenim. Ne ağırdan aldılar, ne berden aldılar. Bu zatlan edilýäniň sebäbim halyk bire kömek etmesin hiç ilek ýagdaýdan. Şoň üçin her tarapdan gysýarlar bizi bu mal. Ellerinden geldiginden ellerinden şu edýär. Bu da adamlyga sygýan zatmy? Şöyle täze eşiklerle köne barsa nämesi bolanokmuşun. Olar bir saatlaryny görüp gözüň öňünde pres yapýarlar. Nogoda naprimjer, Nogoda yiyecek adam koyuvermen diýip durlar. Emmesinde yazıklı dur kapısında. O neme ýalakdyr da bu ak maşinin böyle. Nemesi var ya, logikası. Şoňa mezeş bir zatdyr ol, başga nemesi yok. Akıl almaz da. Ak koyda oturmalı, ak maşin minmeli. Bizim çağları böyle hiçbir yardım edip ayak yalan yürüsünler. Hiçbir yardım edemezsiniz. Yeme berde Tüyçe Doğan'ın diyen sözünün canı var. Sebep biz bir zatlar edip halka kömek etmeli. Nahilem olsa bir yolların üstü bilen. Eger şol bir kası ya täze däl eşi geçirmeýän bolsa onu haýyş etmeli. Nahilem olsa bir kerkime aydan diýenden olmasa bir kaleşiklerden kömek etseler. Onu kömek geçiren atıp otursak olun der. Ýöne berde bellep geçmeli zat anarky hökümetiň oýnaýan oýny. Şol biz niýasyň döwründe de şol ýurtda ýanky tuberkuloz keselime ujawrunma berden şol Gyzyl Haçyň üstü bilen şöhret hökümetiň üstü bilenden haýyş edip uğradyp bellidirler de näçe gerek boldy. Türmelerde adam kan gyrylýardy şol 95-nji 96-njy ýylyň görülmedi. Şondan Sapar Murat niýaz haýdypdyr biz oppozisiýadan bize hiç ýyl kömek gerekdir. Özümüz günümüz görersin. Şu mahalam şon üçin Gurbanoğlu öz aýarlygyny ýarym ay şol jemgyýetiň başlygy edip goýýar. Şol Türkmenistany birinciden biz tarapdan hiç zat barmasyn, ikinciden hem şol beýleki döwletleň uğradýan ýanky şu kömekler bar, bizden aýdyp otursa gije güni. Muny terjime edip beýleki döwletler kim 10 milyon, kim 20 milyon, kim 30 milyon dollarlar pul uradypdylar o Türkmenistan. Onun aýarlygyny öz holtumlary botdy, halka ýetýän zat ýok. Yoksa hayır sahavat için Arap devletlerinden başlap Amerika çelli uğradylyp dur vatandaşlar. Ayba ay. Şu bizim aydiyan yemelemedi, dertlemedi, olar eşitip şu hökümeti devlete bolsun, halka bolsun, şu devlete uğradyarlar. O taýda da aýarlygyny baş tutanyp. Onun için halka hiç zat ýetene. Eger şu geçiriljegi dogry bolsa, şu bir hepden içinde Şweýçeden men bir wagon şu tak egineşi uğrady, täze jetene, ýön geçirden agar. Ol hökümet ýöreýte şu gyrgyna beren halky ine genosit, hakyky genosit gidipdi. Ana aýdyp otyra gullygan, bu çağı puly ýok, bu dekret puly ýok. Ozal bir adam ejer çekip oturan bolsa, ol çağı dowrandan soň eýem iki adam ejer çekip otyra. Öňküň üstüne bilen urnaň üstüne durma diýişýär. Ine. Nädip eklemeli, nädip saklamaly. Çağını. Olara gerek geldi devlette. Milletin köpelmegi ya yaşamagy. Mene şey diýip düşünýär şu mesele. Ýöne ýene bir çıkarlyga näme bolup biler, gelecekki döwürde haçan diktaturadan beýnan günümüz hana hökümetiň bärde düzülýän hökümetiň meýilnamasyna ýazylgy dura edilmeli işler şol sany sosial meseleler barada. Çağı pulu näçe bolmaly, ene pulu näçe bolmaly, çağa her aýda näçe dollardan goýulmaly, 18 ýaşaýança ýa institut, universiteti gutarýança hemme çykat ýazylgy dur. Biledine watany dolanmak gerek. Doğru. Hamrada o taýda pul neme diýerdi şo çerje bilen Maryam nemesi bolup da krişalar uçup gidip tüweley bolup da dedi. Otopantoranmy hawa? Otopantoran. Şonu da kömek edilen wagty şonu da hökümet gatarlar berdi halka.
Bilýän? Şo Awa. lewap diýerler, şol çarjy uğradylan pul bar Amerikadan zatdan watandaşlarymyz uğradypdyrlar da belli anyk adamlary maşgallary, adreslaryny bilip kim köpejir çekkenler. Şo uğradylan pullaryň hemmesini ýygyna gaýtardypdyr hökümet. Ana has. Awa. Bunların edýän işi näme de jemgyýetçilik guramalarynyň döremezliginiň öňüne alýar. Onam şu eşidenden son Aşgabat'ta, Daşovuz'da, Balkan'da diýdilermi? Şu bazarın içine girip şu öyleri zayalanan, horlanan gom garyndaşlarymyza kimin näme kömegi bar diýip bir-iki sany oğlanlar çıkan da ýaşyrak hemmesine alıp gidipdirler. Daha şolda 4 ýigidi şo Kamal Maşin bilen bazara aýdypdyrlar bizine şol real ýagdaý bolup lewapy dogorlamada, marl dogorlamada kim aýdan diýen kömegi bar bolsa biz ýygnaýas akçyk ertegi diýýän hemmejin gelip ýygnap. Balkanda da şol real tutulurlar bar. Aşgabatda da kömek edenler var. Marda da kömek edecek olanlar, tutulanlar var diýdiler. Var. Men bilýän atlaryna şol Aşgabatdan kömek eden adamlar. Ýöne o zatlar bunu aýdyp bolma. Adam tutsaň hani erti hökümet barıp olaram ýygnajak. Alnada olary näme dipdirlermi? Tutupsaň çykarypdyrlarmy ýa çykarmandylarmy? Ýok, başlanan var. Sebäp bizde ol adamyň telefonu, ady, familiýasy bolmansa biz nädip olar bileli, yani nädip ýerler tapaly. Telefonlar yapık, men şuna yapık Türkmenistan'ı jaň edip bilemem. 3 ay var. Nira jaň etsem yapık. Hep Şweýçardan gelýän telefon öçürmeli waýdandyrlar da bilemem. Onda Natsidi bilen tek men tek görmedim. Benim halkymyz gyrgyna berilen watandaşlar. O taýda oňa halk gerek gel taşynnakynym içine salmaýar. Ine şoňa hemmemiziň oturup düşünmegimiz gerek. Biz düşünýär şutaýda 5-6 adam. Ýöne ýurdun taşynnak şo 2 milyon adama düşünürmeldi. Biz şo taýda gerek adam däl, biz watansyz galyp. Ýygymy zaklarym ýesir şolaryň elinde. Olar näçe çal gyrlyp gotardy şonça bäxtli olar. Ana getirip işledi otyra. Hytaýyň kampaniýasy diýdi, Ýewropaňky diýdi, Orsiýadyňky diýdi, gaz nebit beýleki magdalar çykarmagy daşary ýurtlar gelip işläp otdy. Türkmen gerek gel otaýdy. Halk hökmünde. Düşünüň şoňa. Kanmurada Türkmen gerek del, hawa şu wagt edýän işler Türkmen gerek del, hereketler edýär, halk gerek del. Adamlary gyryp öldürmeli, adamlary içede görenoklar. O gurulan heykel bar, Ağlawa içede görenoklar Türkmen halklaryny. Emma näme üçindir pasobiýe çykardylar. Çağa dograna pasobiýe berilýär. Çağa dogrçuk gop şonu edýär. Näme olara oýunjak gerekmi? O halky o oýunjak edip görýärmi? O ýurduň içinde ýörap ýören zombi bolmalymy? Şo ýurdu hem elinden gidirecek gel, hem iýjek, hedin sürjek. Emma halkada adar barany berip ne daşardaklar içerik ne de içeridekiler daşarýar. Hiç oňalygan bir döwlet barmy? Hiç oňalygan bir zat barmy? Nemede? Bu yerde täzeden çağa dogursalar onu robot ýaradip ýetişdirip bolýar da daşyndan baranlar ba içine girecekler. Olar oňa boyun egmeýärler. Olar robot edip bilmeýärler. Bir ýalda şerit oturanlar ba içine girseler olar has akyllyrak da sebäbi prezidentiň ödünün. Şol sebäpli daşyndan gorkya içinden täze nesil göredesi gelýär. Ödüne laýyk. Bärde bir düşünmeli meselemiz var. Pasobiýalar ýa gowhar jigimiň aýtýan öňe näme üçin pasobiýa berýärdi. Bu aslynda kellesini, oýuny, pikirini ýokdy. Pasobiýa bermek. Haçan şu prezident Kurtin bir kanun eýeländen soň özüm kanuny görkezek bolup daşary ýurtdan kritikasyna çydaman, Niýazyň döwrüne ýatyrylan ýanky şu pasobiýalar, çağı pulu, pensiýalar şolary dikeltdi. Özüne bir at kazanmak üçin, daşary ýurt üçin etdi, ýurdun içinden halk üçin edene. Eger ýurdun içinden halk üçin edilen bolsa, näme üçin onu 2007-nji ýyldan başlap Türkmenistan ilaty ýuwaş-ýuwaşdan daşary ýurdu tarap iş gözlemäge çykyp başlady diýe sonra öýür boýuna galýar. Şuman 10 ýyl, 15 ýyl daşary ýurtda ýaşap işläp ýören watandaşlarymyz bar. Näme olar Türkiýe keypine çykdylar? Ýok, maşgalasyny etmäge çykdylar. O taýda pasobe diýilen zat hemmesi göz boýagçylygy üçin edildi. Ol bendin merýanny, ol niýatyň duýul palýan, näme gaz berýän, näme diýenýär. Ol halkyň zady döwletiň emleri. Şol pul edip ýöne adamlary gerek aýlygyny tölenmeli adamlar şonu özüm satyn alyp bilýär. Ýewropada şuňýanda, ýa Amerikada da şeýle.
Siz aylığınız alýanyz, çoň ucundan belli bir töle geçirýän galan özüňiz. Ol muğdum emese ýygyna gapan ýatyrdy adamlar üçin. Dudawa salýar. Indi pasobe vardı menin bir aytyp geçen men öz bildigimi aýdyp geçetim belä. Tebe men şu taýda Finlandiýada pasobeýan başgaça dik gördüm. Çağalara 250 euro, dolarda näçe bolýany bilemok. 250 euro, 270-280 dolar ýalyk şo meşhurda bolýar. Dolar. Aýda şo pulu hökümet en atapy işlemetin şo çağa 16 ýaşyna ýetgençe, kämillik ýaşyna ýetgençe şonu almak nimesi var. Biziňki ýalyk 5 ýaşyna çenli däl. 16 ýaşyna çenli. Diýsene gowurdu. 5 mi? 18. Yok. Nire var aýdýaňyz? Men Şwetsiýa barada. Ha, yok. Türkmenistana 3 ýaşyna çenli, emma bu taý men ýalňyş esmedik bolsam 16 ýaş diýip Egerde ýalňyş bolsa belkem 8 direm, 8 emadi. Men bu taýak entekýänge ýakyn gelemsoň ken dol nemme demek, ýöne alýan pullaryny bilýän şulaň. Hökümetin edýän kömegini bilýän, sebäbi men hem şo kömekden peýdalanyp otyryn, şo taýdan bilýän. Ondan o berýän pulan nämeleri ýetýän, nämeleri ýetenok. Atakdagym en atat aýlyk alypdyr. Ondan da çıkaram şu çağın öz istek nimesi. Eğer de şu pulu Alman banka yatırmam milyar ödyan, yanlışmasam. Emma şu taýda da Türkmenistana çağlarda işlemeye hukuk var. Hukuk yok. Hukuksuz işledilýär. Emma bu taýda çağlar men işleýänini görýän, çağlar diýem 14-15 ýaşly çağlar işleýär. Öz ellerine öz yükleri götürülüp bilinecek işler ediliyor. Ağır işler ettirenoklar bir zat boýadýarlar, çöp çalan olur aýyrdyýarlar. Şonýalyk emma şoňa da hökümet aýlyk berýär. Hökümet tarapyndan aýlyk almaly, hökümet tarapyndan ruhsat şonýalyk edilip işledilýär. Emma bizde o da yok. Çağlar okurun aýdanyny biraz goşaýyn goýarsan adamlara düşnükli bolar ýaly. Ýewrosoýuzda ýagdaý şolar ýaly Finlandiýada bar ýagdaý Şwetsiýada da Norwegiýada da ara tapawdy ýükgeşikde alýanlar. Çağı doganyny ilkinji başda birinji aýyndan başlap Şwetsiýanky 80 eurodan başlaýar ta 18 ýaşaýança şolaýam 200 euro çellik galyp gidýär. Ýaşyna görä çağı ulul bolsa şonça da pasobeýetini aýba aý oňa berýärler. Ol en atasy işlemedin o çağa iýjap bolýar. Ondan daşgaryn çağı ýanky mektebe gidende mektepde naharam mogut. Şoň onun ýanky gowharjygymyň ol işleýärdiýän o ýylym kay işlerine çağılar. Ol Tomusda ýanky kanikul döwri şu 2 ay çağılar kanikula çykanyny biraz zähmede öwrensin hem öz kazancı bor, zähmet çekmäni öwrensin. Şolara edarlarda iş berýärler 3-4 hektar aralygynda. Bir ay ýeter ýetme. Şonu näme kazansalar şolary ine o taýda ýa-da olaň aýlyk haky 600 euroda bolup biler, 1000 euroda çykyp biler, nirde işe çağırlaryna bagly. Ýöne çağırlar 14 ýaşyndan ýokarysy gidip bilýär. Ondan aşağı işleme hakkı yok. Ha, men şu köçelerde şu ýaşda çağlar gördüm, işläp gördim. Ha, doğru. Ya, indi näme şu mesele barada başa aýtjak goýjak zadyňyz barmy? Bizlerin çağalar soğukta, sıcakta maşgalasını bakmak için taçka sürerdiler bazarda. Ana gorkazylar arada. Bäherden bärsi Türkmen ýanşa bäherden çağalar araby tekläp bölür. Gördük ha video rol. Ha, olar çağada olar niye tokasın? Nädip bilim alsın olar? Olar milletden mi olar? Ene bolsa şo. Türkmenistan her yerinde var. Sadece Bahar'dan da değil, her yerde var. Video rolunu gördük de, men şonu gıcalet berýän. Şol Bahar'dan diňe Türkmen hasap edýän bolsa, Bahar'dan ne dany çağılar bul derejesine bazarda araba tükürläp ýöler. Bäşe için. Menem şu taýda näme aýdyp geçetmeli? Şu çağalar Türkmenistanyň içine işlenýär. Menem Türkmenistanda çağa kam işledildim. Çağa kam bazarda tüy sattırdılar maňa we agyr tüýleri galdyrmak mejburiýetinde galdym. Yeri geldi 10, 15, 20 kiloçyny götürdüm. Emma şu men şu wagt bilime gater we diýan berdi şu men eden işlerim. Şu wagt men ýöreýte şoň üçin näme diýen ýeçeni alyp başladym.
Diyetim gelýän adalet yok hiçilek. Men okumadım. Kimine aydı geçiş yıl kimine otayda neme deyip geçti. Pasobiye vardı gurladı. Pasobiye ve okuçulan pul hakkı vardı. Men okul okuyan wagtlar men okumadım. 2 yarım yıl okudum. Okul okumadım hiçilek. Ve men hiçilek 8. martymda berilýän okuçulara berilýän pul alyp görmedim. Bir gedek otada elime şo pul men degmedi. 2 gedek otada. Şu çağlan görýän nemetini men görülmedim. İşledildim, zulüm edildim, emma hökümet şoňa seredip durdy. Maňa bolýan zatlara seredip gyrada durdy. Hani nirede çağlan haqqy? Hani nirede men maňa edilen zulüm? Nime şo zulümüň şu wagt ajytyny çekgen, entek ýaşym ullakan bir ýaşam der men ýaşym. Yaş ýagdaýyma şu zulümleri çekgen. Biziň çağlanmaz menden beter wagt göremeli. Men bu mat görýän zadym hiç zat, bu mat çağlar näme görýär? O da neme, yine maydık geçeyin. Şu datlan bara halmara da öňüni almasak, tiz wagtda şu datlan öňüni almasak, biz gowy nesil alyp bilmeýäs. Şu wagtky ýaşlaryň köpüsi keselli. Sebäbi çağlykda işledýärler, agyr işleri edýän, şu taçka sürýän çağlar näçe kilelap taçkan sürýär, ulu adamam sürüljek däl ony. Üstüyükden oly epesi taçkan. O taýda arkaynamadyr 200 kilo ýaly. Ýok. Bar. Onuň biling agyrmadymy, onuň teň aýagyň agyrmadymy, onuň teň oňurgaň agyrmadymy. Ne ol biz bu zatlaryň öňüni almasak bolanok näme halmada. Näde bolsa öňüni almaly. Şu zatlary детское рабство diýilýär-de, çağlyk gulçulugy. Şu zatlary düýüp ötür, men garşy ýok etmeli şunu. Näde bolsa. Çağı gulçulugda o taýda denan gulçulugum var, erkek gulçulugum var, ýaşlan gulçulugum var, garrylan gulçulugum var, gedaýçylygym var, hemme zat bar. Akla sygar ýaly bizim döwletimizde bolup geçýän zatlar. Daşdöwretde bir respublikada şular ýaly düzgün tertip ýok. Ýok, bizde bärde ýok olur ýalda. Biz geçecek çağlaryň şey dip ýöreni göremdik hiç ýerde. Çirde yok. Türkiye'de yok. Şu ýaşdaky çağlar bärde entek inesi atasy bilen köçe çykanydy. Köçe çykanyna mekdebiň awtobusy gelýärdi ýer bilen. Çağaň elinden tutup ýanyna durmaly, awtobus gelip alyp gidýänçe. Soň öýlen okudan soň awtobus getirip düşürýär bolyn. Köçe çykyp garaşyp durmasa garnaşlarynyň biri, ýakyn hosaryň biri, şu awtobus kapysyny açanok awtobusyň. Kapysyny açanok garaşýar bir 2 minut 3 minut ýaly, ýok bolsa akıtyp ýydyna mektebe tapşyrýar. Ine şu taýda görýän denanly. Ine hemmäňiz ene mama bolanlaryňyz bar, garryny bar, ýaşagaňyz bar. Siz şu zatlar ýüregiňiz bilen sözýäňiz. Erkekler kän bir dünýanyň däldir, o taýda işleýän hakyny getirdim, hani iýsin otursun. Ýöne bulan ahli terbiyesi çağan 90% terbiyesi enen boynundadır. Enen şu çağa bilen mesullanma wagty bolmasa, onu çağasını iýdirip içirmese, onu emdirmese, süýdü bolmasa, pulu bolmasa, o näme dip ýaşady, näme eklesin, näme onun adam ýasasyn şol ene. Özüne de ilmim ýok, bilmem ýok, hiç zat ýok. Diňe mene bilemek, näde şu derejede bilen halkymyzy şu güne düşürýär, şu diktatorlar. Näme üçin halk şuna kaýyl bolýar ýa mezbur bolýar. Hiç kim razy edär, şunu sorak görsen. Hiç bir adam razy edär, şunu kudurmuşdy. Ýöne hiç hemmejigi şu. Men şu işi düzeltmeli başyny galdyrýan ýerden adam gaty az şuullar. Şun bir dogan ýalyp hemmämiz bütün halk bir günne galsak 5 minutdan durmaýar şol garajy. Ýok, Duronu halmrada, niştada bir zada edeyin. Adamlar gorkudup nime diýerler-de gorky diýen aslynda ol emeli döredilen zat aslynda gorky diýilen zat. Emeli döredilen zat şol çağlykdan şo gorky meselesini gürleşmeseň, aýdyp durmasaň çağa nämedigini bilen ok gorky diýilen zatyň. Nimen kiçikçe misal getirip bereýin. Menem çağam bar he. Şoň ýanyna gorky bir zatdan gorkýanmy, gorky sözüniň asly şu 5 harp da, ha, şoň nämedigini soran aýdyp bilmez. Bilen ok sebäbi, gorkyň nämedigini bilen ok. Şonu çağalykdan gorkuzmaly ulaltmaly.
gorku sözüni agzamalam däl. Bilmesin, geregem däl. Nämedigini. Ana şonu çağan özüne erki güýçli bolýar. Özi öz başdak pikir etmäni bilýär. Gorkaklygyň nämedigini bilenok. Batyram bolup ýetişýär. Şol gorku sözüni biz leksikamadan aýyrmaly diýip düşünýär mene. Sebäbi ine bir misal bizini meni çağırıp vurun verenine milletimiz aýdýar gorkýas ýaňyrdy diýe garnaşymyz bar diýe agdymyda açyp bilemizok diýe öňe çykyp bilemizok gidimde açyp bilemizok diýe hiç sadam etmeýär şolar edip bilmez aňyrdak garnaşlaryň şo ýerde näme edip bilsin şolar bar çekýär soraga hawa çekýär soraga diýe hawa bir ksan soraga berýär telefonyň barlak görýär sen telefonundan ştada oturanyň telefon nomeryny tapjak bolýar gürleşýärmi sen şolar näme hakda gürleşýär hawa prezident hakda gürleşýärmi ýa kanunlar bozulýan hakda gürleşýärmi şulatları biljek bolýarlar şeýsek kabinete çağırıp bir kısan soragy bersek bular gorkor diýe şu gorkyny şu ýerden başlaýarlar onuň bu da ala hazır bolup jaň edýär way çykma göri sesini çykarma göri hawany bizi çağırıp alyp gitdiler akitdiler näme etdiler basdylarmy indi şu ýanda adam indi yani sözüňizi böldüm ýaly. Yani şimdi gorku halk gorkanlygyndan anýa bu rejim hökümet olam gorkuzyanlygyndan anýa aslında yani ortada hiç zat yok yani neme var Jin Sharp'ın kitabında var eğer halk gorkmayanlygyna inansa şu öňe çyksa hatta şu yüzünü açsa mesela şu zatlara çelli var da yüzünü açýar yüzünü gizleýär bu kitabın içinde var edil bizim neme ykbalymız ýazylan ýalak o şu taýda yüzünü açıp çıkmak bir güçtür diye. Şolara karşılık verme bir güýjüň nemesidir diye yani başlanıcı. Yani sen olar gorkuzyanlygyna inanýarlar. Aslında ortada hiç zat yok yani olaryň ne güýjü var? O şu gorkyny döretmek için aslında gatyken pul gerek. Gatyken çykdajysy var bu işin. Ýöne bunu aňsat çözüpdirler. Yani halk gorkyanlygyna inanýar, inandyrypdyrlar. Şonu ýuwaş-ýuwaşdan sen bilimsiz halk yani soğutsuz halkı birinci gorkyanlyga inandyrmak aňsat bolýar da. Ondan soň olaram ýuwaş-ýuwaşdan gorkuzyanlygyna inanyp başlapdyrlar. Şonuň yani bir aratnaşyk var yani halk bilen diktator rejiminiň arasynda. Aslında bir zat aýdaýynmy? Olar gorkup başladylar soňky wagtda. Çağırýarlar. Nha, misal üçin men oglumy çağırdylar. Ejem gerekmi? Gidin Türkiye. Ejem bularsanız, ejem için çağırdınız meni. Adınız, familyanızı aydın, gepleşin. Men hazır ejem telefonuna bir aç edeyim deyse, yok, bir açam etme, bizim yanımıza gelin ama açma diyem işte. Ha, gördün mü? Ondan korkuyorlar. Yani devam edin, yani men yaş wagtym, şu gorku sözüni aýdyp berjek bolýandan nerden dörenni. Tağa wagtym menen bir bolsam bir 14 ýaşymda zatdadyr, şu jigilemi tutokladyp işetdirýärdim-de, işetdirjek bolan. Sebäbi diňe men etmeli. Ondan men bulary tutup işletýärdim bir ýerine, bolsan gapçanaklary ýup bir ýerine de içeriň süpürdiip. Olar meden akdoýyn. Menem onu tutokladyp nime bilemok ýadyma şonok bir arkadan da ýeňseden kakýandyrna. Ondan şu bir jigim o pahir boldy bu aktoryn. Şol bir gün olam bir 6-7-nji klasa barany da şo mahallar. Şol onu men gorkup beripdirna, men onu bilemok, bol işetdip gorkudýan ekenim-de. Ondan soň bir gün şu ýaşy boý ýetenne ýa men bile deň boldy da boý 6-7-nji klasa barany. Ondan bir gün ýanky meni nimedemde itip bir goýberdi da döşümden. Seňem bir yum agdyňy senenden bidar boldum diýip. Men itip goýberdi döşümden. Şu 6-7-nji klas jigim. Men onu bor edýän bolmaly, bol işet bol dadet diýip. Bar toklara imer nämet diýip. Onu ýa men döşümden itip goýberdi bolyn, menne bir hil korku döredi. Bu men maňa gaýta ul berer öýtmedim. Şolaň üstüne men hojaýyn öýdýärdim dama. Näme seslerini çykaranok. Gıyırsam sesini çıkaranok, ursam sesini çıkaranok.
Näme diýsem edýä, men şoňa öwrenip durna. Olaň üstünden başlyk haniýalyk bolup. Onu başlapsınız. Bir gün men döşümden itik goýberdi, sen ýumagdyň neden öýrek elin galdyrma diýdi maňa. Menden gorkup bar ýere tesdim men. Men onuň garaşamapdym sebäbi mende şeýle bir ňaşydynny bir reaksiýa boldy da gorkdum da ýere tesdim de gaýdyp men agdym açmadym. Sesimem çykar bilmedim. Inniki gerek meni bir urar diýip gorkdum.